Aşgabat'ın Kuba mendilinde Saudi Arabistanına umra ziyaretine viza alan adamların uçara goý berilmezligi bilen bagly ýagdaýlar ýüze çykýar. Munyň bilen baglylykda dini siýahatçylygy başa barmanlygy sebäpli puluny ýygyny almak isleýän adamlaryň sany köpelýär. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň Aşgabatdan berýän maglumatlaryna görä siýahatçylygy guramalaşdyrýan hususy agentlikler dini ziýarata gidip bilmedik müşterileriniň puluny ýygyny bermekde kynçylyk çekerler. Migrasiýa gullukları tarapyndan uçara goý berilmän ýurduň daşyna çykyp bilmedik adamlaryň sanynyň köpelmegi muňa sebäp bolýar. Ziýarata gitmekçi olan Türkmenistanlylar zerur dokumentleriniň we wizasynyň bolmagyna garamazdan özleriniň näme üçin ýurduň daşyna goý berilmänligini bilmeýärler. Döwlet migrasiýa gullugy we aeroportdaky güýç edaralary ziyaratçylary näme üçin ýolundan saklaýanlygyny düşündirmeýärler. Dip ziyaratçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri umra we haç ziyaratlaryna gidýän we gitmek isleýän adamlaryň sanynyň köpelýänligini, emma häkimetleriň raýatlaryň şol sanda döwlet edara kärhanalaryna işleýänleriň öz çykdyjylarynyň hasabyna haç ziyaratyna gitmegini oňlamaýanlygyny habar berdi. Türkmenistanda haja gitmek isleýän raýatlaryň Saudi Arabistanına saparlary onlar çyllap döwlet tarapyndan guramalaşdyryldy. Ýylda barlygdan geçirilip seçip alynan ziyaratçylar toparynyň düzümi 300 adama ýetmeýär. Emma soňky ýyllarda raýatlaryň haç we umra ziyaratlaryna özbaşdak gitmek üçin siýahatçylyklary guramalaşdyrýan täzirçilik kampaniýalar peýda boldy. Umra gitmek isleýänleriň ýurtdan çykarylmazlygy umuman ilatyň ýurduň daşyna çykmakda çekýän kynçylyklaryň arasynda ýüze çykdy. Türkmen raýatlary zerur dokumentleriniň düzü we wizalarynyň bolmagyna garamazdan daşary ýurtlara barýan uçarlara goý berilmeýär we munyň sebäpleri olara düşündirilmeýär. Döwlet migrasiýa gullugy bu ýagdaýa degişli resmi statistikany çap etmeýär. Emma Aşgabatyň halkara aeroportundaky çeşmeler günde her bir daşary ýurt uçaryndan ýolukçylar düşürilýär diýip Azatlyk radiosyna habar berdiler. Şeýle-de soňky wagtda ýurtda dinçilere batyşyň hasam güýçlenenligi habar berilýär. İslam dinine uyan dinçiler soňky bir aýda görülmedik derejede bogulýar. Milli howpsuzlyk ministrligi we beýleki kanun goraýjy edaralaryň işgärleri soňky bir aýda mesçitlerdäki dinarlary sorag edýärler we ýazarlaýarlar. Dip Azatlyň habarçysy 29-njy awgustda gürrüň berdi. Şeýle-de habarçylaryň maglumatlaryna görä Türkmenistandan daşary ýurtlara amalaşdyrylýan uçar gatnawlarynyň gerimi giňeldirip, şol sanda Saudi Arabistanyna göne gatnaýan uçarlaryň ýola goýulmagy dini ziýarata gitmäge islegleriň artmagyna sebäp bolupdyr. Ýola goýulan Aşgabat, Jidda uçar gatnagy adamlaryň umra we haj ziyarat üçin amatlylyk diýip pikir eden adamlar gaty ýalňyşdylar. Döwletimiz tarapyndan transport gatnawlary türlü urlara goýulsa da bu gatnawlar puwdakdaky agyr korrupsiýanyň pidasy bolýar. Dip siýahatçylyk urunda işleýän çeşme aýtdy. Türkmenistanyň milli howa ýollary geçen ýyl bir näçe täze urlar boýunça halkara uçar gatnawlaryny ýola goýup başlady. Türkmenistan aviakompaniýasynyň 2024-nji ýylyň awgust aýynda çap eden mailnamasynda aviakompaniýa dünýäniň 10 sany uly şäherine göne uçuşlary ýola goýup hepde edek Dubai, Jidda, Pekin, Bangkok, Ho Chi Minh, Kuala Lumpur, London, Main boýundaky Frankfurt we Milan urlary boýunça uçar gatnadar diýilip ýylan edilipdi. Şonda transport aragatnaşygy boýunça çeşmeler täze uçar gatnawynyň ýyladyň ýurda girip çykmak mümkinçiligini ýeňletjegine şüphe bildirip, bu uçarlaryň esasan tranzit maksatlary üçin ulanyljakdygyny öňe süripdi. Türkmenistanda howa gatnawynyň möçberini ýoluk çakymyny we ýyladyň migrasiýa derejesini görkezýän resmi sanlar köpçülüge el ýeterli edilmeýär. Ukrainalılar Rusiýanyň amala aşyran iň iri raketa zarbalarynyň ýygyny hüjümine wepat bolan adamlaryň ýasyny tutýar. Bu aralykda harabaçylyklarda aman galan adamlary halas ediş işleri dowam edýär. Bu hüjüm Rusiýanyň 42 aý bäri dowam etdirýän uruşyny togtatmak boýunça gowşak tygalaryň alınıp barlayan wagtynda bolup geçdi. Resmiler 29-njy awgustda Kiýewde ýaz güni elan etdi. Bir gunadal bolan Rus hüjümine 23 adamyň ölenligi tasdik boldy. Hüjümne 600-den gowrak dronlardan we raketalardan peýdalanyldy. Ol Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trumpyň 2 hepde çemet mundan ozal geçiren sammitinden soň amala aşyrylan iň agyr hüjüm boldy. Başga resmiler ýüzbeýi duşuk uruşlaryň bet edilmegine hem-de Putin bilen Zelenskiýiň arasyna iki çak duşugyň guramalaşdyrylmagyna ýol açar diýip optimizm beýan edipdiler. Ýöne Rus resmileri şol sany Putin özleriniň gaty talaplaryndan, şol sany Ukrainanyň epetli territoriýasyndan ýygy çekilmek babatyna
hiç ýyl işaret beýan etmediler. Russiýa inni dünýäde parahatçylyk isleýän hemmelere zarburýar diýip Zelenski 28 awgustda ödüniň giýjeki ýüzlenmesini aýtdy. Bu Ukrainaga garşy urulan zarbadyr we bu Russiýa tarapyndan prezident Trump'a garşy hem urulan zarbadyr diýip ol aýtdy. Aktamyň metbugy sekretary Caroline Leavitt öten akşam urulan zarbalaryň Trump'y ýynjyryksızlandyrandygyny aýtdy. Ol bu habara şat bolmady, ýöne geňem görmedi. Bu iki ýurt uzak wagtdan bäri uruşup gelýärler diýip ol 28 awgustda habarçylar aýtdy. Kiýewde iň agyr zarbulan ýerleriň biri hem Darnitsi etrafy boldy. Ol ýerde 5 hatly jaýyň bir bölegine göni zarburuldy. Trump Alyaskada 12 awgustda bolup geçen sammitde Kiýewiň howpsuzlyk kepillikleri boýunça haýyşnamasyna Washingtonyň açyk bolanyny işaret etdi. Ýewropaly ýaranlar ok atmak bet edilen halatyny Abaşanyň hem gatyşmak ähtimallygy esasyna Ukrainanyň howpsuzlygyny üpçün etjek çäreleri wada berdiler. Ýewropa, Abaşa we BMG liderleri öten akşam Kiýewе garşy amalaçylan hüjümleri ýazgyrdylar. Britaniýa we Ýewropa Birleşigi gahargada beýan etmek üçin Rus diplomatlaryny çağırdylar. Zelenski Ýewropa liderleri bilen geçiren konferensiýa jaňyna prezident Trump'yň uruşy soňlamakdaky aýgytlylygymyz babatyny bizi Ýewropany jewiz halda görmegi möhümdir diýdi. Ýokary derejeli Ukraina liderleriniň aktamyň ýürüýte wekili Steve Witkoff bilen New Yorkda duşuşyp Ukraina ýardym bermegiň has köp ugurlaryny maslahat etmegine garaşlýardy. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen Ýewropa Birleşiginiň ýakyn wagtda täze sanksiýalar bukçatyny Russiýa 2022-nji ýylyň fevral aýynda Ukraina garşy giňermeli çoduşa girişeli bäri tasdiklanan 19-njy sanksiýa bukçatyny kabul etjekdigini oglan etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşi Ukrainanyň haýyşy boýunça 29 awgustda howa zarbalar babatyna gysgaly duşuşyk meýilleşdirdi.